Salam edilişlerde de Iqçam TV kanalyna hoş gördük ve Iqçam TV kanalynyň bugünkü sanyna siz öz ýakynlaryňyzyň nerede ýerleşýändigini, şeýle hem telefonuňyz ýeten ýagdaýynda onuň nerede duranlygyny öwrenерsiňiz. Indi videomuza başlamaka kanalymyza agza boluň. Videoň soňuna halasaňyz like basyň, düşünmedik ýeriňizde tesbirlerde ýazyň. Videomuza başlasak, eger de siz ýakynlaryňyzyň nerede ýerleşýänini biljek bolsaňyz, onu mysal üçin men özüm mysal edip alsam, jygynyň nerede ýerleşýänini biljek. Men jygynyň telefonuny haýsydyr bir Gmail'a kod etdim, ýani sinkronizasiýa etdim. Onsoň men öz telefonumda browsera girýän, men via browserlanýan mysal üçin, poiskda ýazýan find my device. Birinji duran ssylka basýan. Google'ň ssylkasy bolmaly. Indi biz ýanky jygynyň telefonunaky sizde mysal edip alsak, öz ýakynyňyň ýydarlajak adamyňyň telefonunaky Gmail'a kod bolmaly öz telefonumyzdan. Men ýanky Gmail ýazaýyn. cv.iqçam@gmail.com. Parolny soraýar, parolny ýazýan. Ine. Huawei P7 bu meň jygynyň telefony. Şu wagt zagruzka berýär, soединение с устройством diye. Şunlukda ine Huawei P7 telefon tapdy telefon. Ine ýerleşýän ýeri. Tak, indi mümkinçilikler aýdyp berýän. Haýsy sähete çatylandygyny bilip bolýar. D-Link Wi-Fi. Zaryadyny şu 8% Huawei telefon. Daşy zaryatda durandan bilip bolýar. Indi eger de telefonuňyz ýeten ýagdaýynda onu başga telefondan öz Gmail'da girip şunu görüp bilýäňiz. Ýeten ýagdaýyňyzda ulanyp biljek mümkinçilikleriniz. Prazvanit basýaňyz. Ine Huawei şu wagt Huawei'e jaň gelýär. Tak, men öçürýän jaňy. Daşy Huawei bizukda duran bolsa da şoňa jaň barýar, sesli barýar. Zablokировать устройство. Men parol oýup bilýän, eger parol duran bolsa ýüzünde sapşeýne çykaryp bilýän şonu ýaly. Очистить устройство. Olam telefonuň içine arsalap bolýar. Başga mümkinçilikler hem bir accounty bir näçe telefona ýazyp, bir näçe telefonyň ýerdedigini birlikde görüp bolýar we esasy mümkinçiligi şol telefonyň ýerdedigini görüp bolýar, ýygynyň ýydarlap bolýar. Şonu ýaly. Videomuz şundan ibaret. Halan bolsaňyz like basyň. Düşünmedik ýeriňizde tesbirlerde ýazyň. Hoş sag bolun.